Assalamu alaykum mehriban tomoşaçlar. Merdana Production'ın ýazgy etmeginde Döwran aganyň alyp barýan sowgatly salam sürpriz hyzmatyny size hödürleýäs. Ýagny edil häzirki wagtda daşary ýurtda zähmet çekýän Hemrajanyň adyndan Hemrajan biziňe mehriban owadoşymyz. Hemraň adyndan mehriban käwesini, edip ejesini altyn gelejän gutlap barýas we Arad Muhammed agada ýagny mehriban kıwrasyna da edi dädesine de şeýle bir uly sowgat garaşýar. Şol owadan pursatlarym siz bilen paýlaşýar. Bugün biz Döwran aga bilen bilelikde şol sowgatlary goşurýar. Ene mehriban tomoşaçlar, Hemrajanyň adyndan agzyr maşgalasyny Aýratyna mehriban käwesi altyn gelejäni gutlap geldik. Aýratynam kıwlasy edi dädesi Arad Muhammed aga şu motor sowgady häzir goşurarys. Hemmäge salamu alaykum. Aşamyz haýyrly bolsun. Allah jan her bir ozak dostlar ýaly toýly günler, şadly günler köp bolsun. Arad Muhammed aga gel bir salamlaşaly. Altyn gelejä ýaşyňyz uzun bolsun. Ogluňyz Hemrajanyň adyndan gutlap geldik. Diňe bir arzuwdal ne gelneje sowgat kabul etseň mihmanlaram näme bir gowa dep el sarpyp bollasalar nesip etsin gelneje uzak ýaşa ne süýjülük torty ýürüýte doglan günüňde Hemrajanyň adyndan esas sowgadam ene Arad Muhammed aga Hemra oglunyň adyndan şu motoryň açarynam goşurmana ruhsat ediň el sarpaly. Agam janyňyz sag bolsun. Oşu agzyr maşgalaňyzda diňe yrskaly bolsun, bereket bolsun, agzyrlyk bolsun. Hemrajanyň ýene-de işler uğruna bolup, nesip bolsa innik sapar maşyna goşural, Prada goşural ha. Owa. Siziň hem ogluňyzdan, gyzyňyzdan şeýdip sowgat almaksy da nesip etsin. Ne oturan käbeler we bir näse. Ne bir gutlap bereliň, arzu aýdalyň. Aýratynam Hemrajana sag bolsun aýtsaň, taňry ýalkasyny aýtsaň, ilki bilen Arad Muhammed aga sen arzuwlaň dinlemekçi. Sağ olsun. Kempiringe sürüyüm olsun. Goýberen sowgaty sag bolsun, taňry ýalkasyn. Şunday sowgat hemmäňize nesip etsin. Emra oglum janyň sag bolsun, taçaklar dolu bolsun. Dama şuleýe gowdatlar üçin goýberen motoryňy da sag bol. Köp sag bol, uzak ýaşa. Gelece gaýnagym bilen bir ömür çağa çyklaňyň bagtyna gowup ýaşa, ýaşyňam uzun bolsun Allahjan. Gowdatlaryňyň hewr köp bolsun. Gudda oglunyň gutly bolsun, ýaşyň uzun bolsun, görögüm ýaşyny bersin. Öýümde hemişe toý diýip geleli, toý diýip gatnaşaýly. Hemmäňiň öýümde şunu ýaly toýlar nesip etsin. Gelece ýaşyň uzun bolsun, görögüm ýaşyny bersin. Gowdatlaryňyň gutly bolsun, nesip etsin. Oydaş ýaşyň uzun bolsun, görjän gowulyp bolsun. Ejejan ýaşyny diýip bolsun, görögüm ýaşyny bersin. Dama öýümde toý bolsun, agap janam tagaman işlesin. Papam menen madama şeýde oturmak hemmämize nesip etsin. Uzak ýaşa bagtymyza. Nenejan ýaşyňyz bolsun, görürim ýaşyny bersin. Aýdam jan ýaşyň uzun bolsun. Ýüregim ýaşdyla gitgen. Ýaşyňyz uzun bolsun. Mamjan ýaşyň uzun bolsun, uzak ýaşa. Ezede ýaşyň uzun bolsun, görürim ýaşyny bersin, uzak ýaşa. Okanana ýaşyň uzun bolsun. Ezejan ýaşyň uzak bolsun. Mamjan ýaşyň uzun bolsun, uzak ýaşa. Altyn geljemiň ýaşy diýim bolsun, agtyklaryny goýup ketsin. Şuleýe toý diýip geleli. Emrada tagaman işlesin. Hareketde şu agtyklaryny, çowluklaryny hemmesini goýup ketsin. Şuleýe toý diýip gülüp oýnak edeli. Hemmäňe sag bolsun aýdym. Alokanyna ýaşyň uzun bolsun, uzak ýaşa. Görögüm ýaşyny bersin. Allahjan ýene bir toýlagyna şeýdip oturaly. Agtyklaryny goýup otur. Hani, gürle seni. Gürle. Öýdi. Alakanyna ýaşyň uzun bolsun, uzak ýaşa. Motorym gutly bolsun, toýly bolsun. Ejemjan uzak ýaşa.
Keçilikten yamanlardan korudun, icivlenin görmedik, güycanladan sorudun. Ya yaş bolup yaş o fırsat bilmedim, demal yanım ilk Allah'ım, son siz sebep can için. Ya yaş bolup yaş o fırsat bilmedim, demal yanım ilk Allah'ım, son siz sebep can kemem. Gece can, sen ömrümün manisi, cennetin anvarisi, kucağımda bar kemem. Gece can, sen ömrümün manisi, cennetin anvarisi, kucağımda